Assalamu alaikum mehriban ildeşler. Sağman oturan mısınız emme? Bugün uzun gürläp durjak däl, şonuň üçin tiz hem gysga kesjek bolarym. Kazakstanda tolgunuşyklar başlandy. Häkimetiň gazyň bahasyny götermegi, gaz bilen ýöreýän, ulag minýän Kazak baýlaryň gaharyny getirdi. Bu wakalar 2011-nji ýylda da bolup geçipdi. Şol wagt rejim bu uzağa çeken protesti, ýagny may aýyndan dekabr aýyna şilli giden protesti ganda küçüklük bilen basyp ýatyrypdy. Kazakistan döwletiniň maglumatlaryna göre 16, hukuk goraýjylaryň maglumatlaryna göre 60-dan gowrak adam pidasy bolupdyr. Owo häzirki 3 günkü protest netijesini berdi. Gazyň bahasy aşaklady. Protest edýänler ykdysady talabyny ütküdip, syýasy talaplara geçdiler, ýagny häzirki rejimiň Takaýewiň wezipesini boşatmagyny, hökümetiň dağıdylmagyny talap etmeye başladılar. Rejim güç ulanmağa ve protestde öňe çykanlary saýlap tutsok etmeye başladı. Häzir ýurtda haos başlandy. Köpçülükden olary dogry ýola gönükdirip biläjek aktivistler çetleştirildi. Gepin gysgasy süri eýesiz galdy. Güç edaralary bilen protestçilerin arasında dartkanly ýagdaý dowam edip dur. Bu ýagdaýyň näme bilen gutarjagyny hemmämiz bileje şaýat bolarys. Alga DVK Fransiýada. Onuň goşulyp goşulmajagyny da wagt görkezer. Hawa indi geleliň Türkmenistanyň provokatorlaryna. Siz halky nire öjükdirýäňiz? Kimi we nire itekläp otursaňyz? Aýtjak, sorajak, garaşyň. Kazakstanda bir ütkeşik boldy diýeliň. Siz hey käbir zatlar deňeşdirýäňizmi? Ha? Artistler. Yine ýagdyrıp oturýarsyňyz efirde. Dinleň onda. Birinji, Kazakstanyň içinde media var. Opposition media. Basylsalar da dünýä habar berip oturýarlar içinden. Türkmenistanda näme var? İkinji, Kazakstanyň adamlary daşary ýurtlarda gulçuluk edýän. Olaryň maddi, ruhy ýagdaý bilen biziň halkynky deňmi? 2020-nji ýylyň maglumatlaryna göre Kazakstanyň 45 000 raýaty olan barly adamlar Russiýa çykypdyr. Olam etnik ruslar. Pandemiýa diýip ýollar ýapylmanka Türkmenistanyň Türkiýe aýda 20 000-den gowrak adam gaçyp otyrdy. Bu näme? Ýöne paýarda oturýarsyňyz. Üçünji esas soraw. Protestde gatnaşýan adamlary gördüňizmi? Häkimeti ýakyp, polisiýanyň maşynlaryny agdarýanlary, harba maşynlaryň üstüne çykýanlary, söwüşýänleri. Kimler? Sizin provokasiýa ynanyp kim köçä çyksyn Türkmenistanda, ha? İşe yarawly adamlaryň bary daşynda. Soraw. Garalar çyksynmy? Çağalarmy? Ha, Nurişka? Ya, diýen ol oturýarsyň efirde. Düýeji Murat Gurban, size Türkmenistanyň asla gerek däldigini men bilýän. Gürlemän. Dinleň. Yeter. Halky 70 topara böldünüz.
Hiç kim birini ananan ok. İndem gazaklar yal bolup bilemiz ok diýen Nuri. 15. yanvarda senin ya Murat Gurbanyň ýakylary çıkarmy? Düýeji, sen gözlede otur. Baryňyzam ýyly ýerde oturýarsyňyz. Erkek misiniz? Hany gurnaň göreýin. Gideli Zarynaň sögünenini uly şow edip gıýbat etmäni bilýäňiz. Hemme ýaýradyp. Kim ýaýradypdyr? Hemme hereketlere. Ýaýradyň ýene, düzüň plany. Hemmeler gitsin. Menem gitjek. Kakam ratkydyr. Näme üçin sen giýirseň başga hiç kim giýirmeli däl ýurda. Halmara dawa söýünüp. Näme üçin wagtlaýyn hökümetde sen oturmaly. Sebäbi tejribe var. Halky aldamak aňsat, Bir geçip bilseňiz baryňyzam häzirki rejimden beter ýurdy ýykjaňyz bilýän. Hakyky alternatiwa hemmäňiz garşy. Onuň bilýän. Näme hemmäňiz ýeki adamlyk kürsiň dawasynda. Üýşüp bir çukura tüýkürmek gowy dälmi? Emma hiç bir wagt haram nefsiniň gullary bilen bu işin amaly aşmajagyny bilýän.